Salam Atavatan YouTube kanalının tamaşaçıları, hormatly tamaşaçılarımız. Biz size Atavatan habarları gepleşigimizde yeni de bir täze ýüret uçar gatnaw barada habary dikkatinizi ýetirmek isleýäris. Mehriban muşdaklarym, habara başlamazdan özel size 4 fan wajyp maglumaty ýetirýäris. Olaryň ilkinjisi bolsa, velayetlaryň arasyna gatnaw barada. Ýadyňyzda bolsa, biz size ýakynda ýüretde bir habar ýetiripdik we velayetlaryň arasyna gatnawlaryň ýakyn wagtda açylmagynyň meýilleşdirilýänligini habar beripdik. Bize gelip gowşan täze habara görä, onuň möhleti 2022-nji ýylyň 5-nji maýy. Ikinji maglumatymyz bolsa, Türkmenistan aviakompaniýasynyň yerli ýolagçylaryň howa gatnawynyň uçuş tertibini üýtgeş girdenligi baradaky habardyr. Şu ýylyň 5-nji maýyndan başlap yerli howa gatnawlaryny we uçar gatnawlarynyň sany artdyryldy we käbir täze uğurlar goşuldy. Bu baradaky habary Atavatan Türkmenistan halkary jurnalyň atavatanturkmenistan.com saytynyň okap bilersiňiz. Üçünji maglumat bolsa, dün Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken kararyna laýyklykda ýurdumyzyň raýatlarynyň Türkmenistanyň gitmek we gelmek üçin pasportlaryny hereket ediş möhleti uzaldyldy. Bu baradaky habary biz we saytymyzda ýetirdik. Resminama laýyklykda daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistan raýatlarynyň hereket ediş möhletleri 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2024-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygyny tamamlanýan Türkmenistan raýatlarynyň Türkmenistana gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportlaryny hereket ediş möhleti 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldyldy. Mehriban tamaşaçylarym, ýene bir zady belläp geçesim gelýär. Bu bolsa bize iň köp gelýän soraklaryň biri bolan halkara uçar gatnawlaryň biletleriniň nerede satylýan soraklarydyr. Biz bu barada we biometrik pasportyň möhleti barada, ýagny zagrant pasportyň ýürete video habaryny ýazgy edip, şuň size ýetirjekdigimizi habar berýäris. Hormatly tamaşaçylarymyz, indi halkara uçar gatnaw barada habarymyza dolanyp gelsek, şu ýylyň 17-nji maýynda Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy İstanbul uğuru boýunça ýürete uçar gatnaw amal aşyrmagy meýilleşdirýär. Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Aşgabatdaky şahamçasynyň Atavatan Türkmenistan halkary jurnalyň Atavatan Türkmenistan saytyna beren habaryna görä, nowatdaky ýürete gatnawy İstanbul uğuru boýunça amal aşyrlar. Mundan awval hem habar berişimiz ýaly Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy 1-nji maýda İstanbul uğuru boýunça gatnawyny ýerine ýetirer. Şol gün Türkmen Hava Ýolları aviakompaniýasy tarapyndan Kazan Türkmenawat uğuru boýunça ýürete uçar gatnawy amal aşyrlar. Şu gün amal aşyrylýan Aşgabat Moskwa, şeýle hem Moskwa Türkmenawat ýürete uçar gatnawlaryny ýatlap geçmek hem ýerlikli bolsa gerek. Ýegiderli we ýetirýän habarlarymyzdan hem görnüşi ýaly. Soňky döwürde halkara uçar gatnawlarynyň sanynyň ýegiderligi artýar. Moskwa, Minsk, Kazan we İstanbul uğuru boýunça ýürete uçar gatnawlary ýerine ýetirilýär. Mehriban muşdaklarym, eger de siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, atavatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimizin inniki sanyna görüşençek, hoş, sag bolun.